فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. Pes şol ikisinin de akıbeti şudur, şolar dowzakda hemişelik boldular. O şudur zalimlerin cezası. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Ey müminler! Hemişe Hudaýdan gorkun. O her insan nazar etsin görsün, ertiki gün üçün näme zat iýeripdir. O Hudaýdan gorkun. Tahqiq Allah tebarek ve taala sizin etýän işleriňizden habardar we agahdyr. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. Ve ol Hudaýy unutup faramuş eden adamlar ýany bolmaň. Allah tebarek ve taala şolara öz aziz canlaryna peýda berjek zatlaryny unutdurandyr. Olar fasyklardyr. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. Dowzak ähli bilen cennet ähli bi hiç wajh deň däldir. Ähli cennetdir, uly saadata nail bolup bagtly bolanlar. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Eger şu Qur'any dağlara nazil etsedim, şonu görerdin peselip para bolan Hudaýdan gorkup. O şu meselelerini adamlara beýan etýär. Şayet şolar fikrederler diýip. Huvallahu'llezî lâ ilâhe illâ hu âlimul gaybi veşşehâde huvarrahmanurrahîm. Şodur Allah ki ibadetge laýyk hiç zat ýokdur, meger şol bir Allah bardyr. Özü de aşkar we penhany bilýändir. Şodur baxşende we nihaýetde mehraban. Huvallahu'llezî lâ ilâhe illâ hu el-melikul kuddusus selamul mu'minul muheyminul azizul cebbarul mutekebbir. Subhanallahi amma yüşrikûn. Şodur Allah ki ibadetge laýyk hiç zat ýokdur, meger şol bir Allah bardyr. Nihaýetde pak we mugaddes we hemme aýypdan salim. Padişah şoldur, aman berýändir, öz penahynda saklaýandyr. Tamamy işinde galip, şowket eýesi we azamat eýesidir. Allah tebarek we taala kafirlaryň şerik tutýan zatlarynyň nihaýetde pakdir. Oň zatynda we sifatynda we afalynda oňa bir ähedi şerik bolmagy başarmaz. Huvallahu'l khaliqul bari'ul musawwir lahul asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwal azizul hakim. Şodur Allah ki yaratýandyr we ýokdan bar etýändir we öz isteşine göre surat berýändir. Şonuň üçin ýaxşy atlar bardyr. Şoňa asmandaky we ýerdäki zatlar tesbih aýtýandyr. We şodur tamamy işinde galip,